Partnerler hemmäňe salam ülkülen. Bu ýagdaýlaryňyz ilkinji garynızdan gutly bolsun. Tanamaýanlar üçin men kompaniýanyň birlen derejeli partneri Şoluk Yunus kompaniýanyň önümleri bilen 1,5 ýyl bäri içki we ýakyndan işläp, James Watt komandamyz bilen 3000-dan gowrak maşgala şu kompaniýanyň önümlerini hödür etdik, registrasiýa etdik, olaryň e-mailine kompaniýanyň önümlerini ulanmagyna ýardam etdik. Indi şulardan ýola çykyp şuň size öwretmek isleýän zadym, dün önümlemizin näme üçin gerekligi barada aýdyp berdim men. Egerde dünkü sapaga gatnaşanlaryňyz bar bolsa, önümleň wajyplygyny aýdyp berdim. Hasaplap görensiňiz diýip umyd edýän böwreklerimizden geçýän duz mukdaryny, günnelik detoksyň wajyplygyny, organik ýol bilen sintetik ýoldun tapagyny, makro mikro elementleri öz tejribeňizde ulanyň. Dünşe formulalar goýupdym belli. Indi bugünkü videomyzyň dowamy ýene-de önümlerimiz barada bolar we esasy Vertera original gelimiz, ýani kompaniýamyzyň ilkinji önümi bolan Vertera laminaria barada bolar. Bul bazy detoks gelimiz bolup gidýär. Dowamyna Vertera Alpha original, ýani öňkü partnerler bilşi boýunça Anglife original. Oň dowamyna da eger wagtymyz ýetişse Anglife alma goşunly görnüşimiz barada giňişleýin durup geçeriz. Ondan sonra olaňyz bolsa arkinliçkada berip bilýäňiz. Indi Vertera gelimiz düzüminde fokus goşunlusy bolmasyndan 100% laminariýanyň goşunlusyndan ýasalan we tebigy hem-de vegan önüm bolup durýar. Ýagny bul ymykly laminariýadan ýasalan gelimiz. Bu plazma tehnologiýasy arkaly öndürilýär we laminariýanyň öýjükleriniň içindäki peýdaly maddalary maksimum derejede saklayan we organizmiň iň gowy singdirmegine ýardam edýän ýürüýte proses bolup durýar. Biz dün diýipdik, bizi garralýan zat biziň öýjüklerimiz. Sebäbi öýjüklerimizin 70-80% suwdan ibaret bolan üçin ol geçmeýän detokslaryň esasynda turuşa mesasynyň has öňkü wagtlary garanyňda çalt hem-de güýçli depkinle gidýän üçin biz diýipdik antioksidantlar gerek. Ýani öýjüklerimizi ýaş saklaýan. Şoň üçin laminariýada oňa iň gowy ýardam edici element bolup durýar, tebigatdan alınýan. Bu Vertera genimiziň düzümünde hiç ýyly goşmaça maddalar, renk berjiler ýa-da konserwantlar ýokdur. Daşy tagam berjiler hem ýok. Muň düzümünde organik ýod, 140 sany makro we mikro elementler, kali, magni, demir, fukoydan, algin kislotasy, vitaminler, A, C, Y we B toparynyň dolu düzümi gatnaşýandyr. Bu mundan başga da beýleki tebiği birleşmeler laminariýanyň düzüminde bar bolanlygy üçin Vertera genimizde esasy alginatlar, minerallar we vitaminler bar. Laminariýanyň düzümini ýaňam aýdyşymyz ýaly ol adam organizmi üçin iň peýdaly hem-de tiräýi mädi, ýani galkan şekilli mädimiz üçin iň peýdaly deňiz suwatysy bolup durýar. Mundan başga da A, C we B toporlary adam organizmini täzeleýiji, ýani täzeden döredüji vitaminler bolup durýar. Iň esasy jowapny sorag berýärler-de has köp berilen sorag vitiligo keseli. Vitiligo keseline garşy näme produksiýamyz ýesep bolýar? Ýa-da bolmasa saç dökülmäge garşy sünkleriň berkligi, kalsiy, beýne, magni ýetmegi, magnezium ýetmezçiligi. Şolaryň ähli üçin haýsy görnüşli gelýärsiňiz bolýar diýe. Aslynda hemme görnüşli gelimize miýseňiz bolýar düýün gaýdyşymyz ýaly. Ýöne immunna ýan gaýdyp geçenden üçin Vertera gelýärlik has çalt we güýçli rezultat görkezýär. Sebäbi B vitamin diýmek, bu biotin diýmeklik bolup durýar. Birinciden B vitaminiň düzüminde biotin kam bolýar. Ünsep görseňiz, ähli saç dökülmesine garşy bolan şampunlaryň düzüminde biotin bardyr. Şol sebäpden hem Vertera geliniň düzümindäki biotin siziň saçlaryňyzyň dökülmeginiň öňüni alýar. Iň elementar meselem şol.
Inni mundan başga da vitiligo diýär. Vitiligo keseli adamda esasen köplenç doğuşdan bolanok ol soňradan bolýar. Sebäbi bizim öýjüklerimizde bedene signal berýän reseptorlar bar. Ana şo reseptorlaryň belli bir wagtdan soň ölmegi, ýok bolup gitmegi esasında öýjük öz reňkliligini ýitirýär. Ýani öýjüň belli şo böleklerine vitamin barmasyny, gan barmasyny dol derejede peseldiýän üçin vitiligo asyl sizin düşünäjekliňizde sebäbi şol diýip anladylýar. Inni bizim wertere gelmezler. B vitaminam ýanky ilki bilen ol tapkyrma tapkyr we vitiligo kesel üçin oňorsaňyz 1 ýyl dowamlykda iýseňiz, has bu sebäbi şondan alynan rezultatlar ýamanken. Näme diýär öýjüňiziň hamyz bizim esasy 7 gatdan ibaret. Şoň iň aşaky gatlaryndan başlaýar-da täzeleş işini geçirip ogurýar. Ana şonu ilkinji tapkyrda we 3 tapkyrda geçirýär şu prosesi. İlkinji tapkyrda siz hiç hil üýtgeşmäni gaşyndan duýmaýaňyz teniňizden. Ýöne 3 bilen 5 ay geçenden soňra ikinji gatlar işlenip başlaýar. Ýagny aşaky gatlar dol derejede düzelenden soň ýokarky gatlaga renk, gan we ýa-da peýdal maddalar bar buraya olen bizim ten rengimize çıkıp oraya. Halojonda vitiligany 6 ay 7 ay bizim produksiýonymyz iýen adamda ýuwaşlyk bilen renk solup gitme prosesi we hamyzda da täzelenme, soýulma bolup geçýär. Ondan soňra bir ýyla bar berende eýem şol adamyň öňden tanaýan adamlar dol derejede şo vitiligosynyň ýitenligini görüp bilýär. Aslında dol ýitip giden saýgarlýar elbetde ýöne öňküsinden gowam şol ötüşýär. Ana laminariýanyň glavny peýdasy vitiligo keseline şondan ibaret. Ondan başga wertere geli organizmymyzda iň ýumşak şekilde arasylyjy, iň ýumşak şekilde bazy detoks işini geçirji gelimiz bolup durýar. Ol esasen bagyra, öýkeni, ondan başga da aşgadan näsilmez öpkäli içki näzik organlarymyzy bize hiç hili näleýän täsirini bildirmesizden arasaçylyk işini geçirýär, detoks işini geçirýär. Sesim içil meselesi barp turdan partnerlerim. Estile Yunus'a arkayın gaýdyber. Ana ýa-da detoks işini geçirenden soň ondan soňra bolsa öýjükler imitlendirip başlandan soň biz şol zatlaryň aýyrlyk gidýänini görmek bolýar. Mundan başga da wertere gelimiz iki görnüşde ulanyp bolýar. Hem ýüzüňize mask etmeklik bilen, ýüzüňize saçyňyza mask etmeklik bilen, hem iýmeklik bilen. Buny saçyňyza mask edeňizde hepde 3 hede näliýe baňa ýereňizde saçyňyza çalsaňyz 20 minutdan saklasaňyz bu ilkinji hepdesinde sizin saç ölkden saç kökleриňize canlylyk berýär. Ondan soňra ikinji we üçünji hepdede ýuwaşlyk bilen şol köklerden täze tüýleriň ösüp ýetişmekligini size gazandyrýar. Bul bizim bir ýarym ýyllyk tejribelerimizde görülen. Gyzlarda gatken esasanam saç uçlarynyň käp bölmegi kalsiýum ýetmezçiliginden we biatin ýetmezçiliginden bolýar. Ana wertere gelimizde çalyp bu iýip ulansaňyz iň esasy şo meselelerden aradan aýrylýar. Ondan başga ýüzümizde çalmaklyk bilen ýanky mimikiski ýygyrklar bolýar bizim ýüzümizde kiçijik yüz hereketlemizden galyan ýygyrklar. Ana şol ýygyrklary wertere gel ýüzümizde çalyp yatmazmyzdan 40-45 minut mask etsek, bu maskanyň ýüzümizde siňýänçe garaşyp ýuman, diňeje şey özi bir sloy bolýar, ýupajyk şeýle-de. Ýuman aýarsak, aýranmazdan soň şo durşuny ýatyp ertesi gün ýuwsaňyz ýüzüňiziň dol derejede çekdirilip, paşty 20% goly botoks effektin alandygyny ýerden görmek bolýar. Şonu kimde wertere gel bar bolsa, arkyn barlap bilýäňiz, gaty güýçli rezultatlar alarsyňyz. Dowamly 2 ay ulanandan gözüň aşagyndaky şul görülýän ýygyrklaryň aýyrlyk gidýänden arkyn gazanyp bolýar. Mundan başga da dünkü Zoom'da da aýdyşymyz ýaly metabolizmanyň güýçlenmeginiň, detoks täsiriniň, immunitetiň, gan we ýürek ulgamlarynyň bize näl derejede gerekdigini men aýtdym. Ana şoň üçinem laminariýanyň peýdalary gaty güýçli sebäbi oň düzüminde algen asitleri, amino asitler hem de gan sulgalyjy elementler ören köp bolan üçin bizde şol meseleler döremeýär. Iň esasany nerw ulgamynyň işini gazlaşdyrýar. Ýanky vitaminler.
Tiroid gormonlaryny kadalaşdyryp, tiroid T3, T4 gormonlaryny kadal ýagdaýda bölüp çykma nemele getirýär. Bu bolsa gormonal naruşyny geçirýän erkek kişilerde zowp bar bolan ýa-da aýal maskalalarda gaty gowy täsirini görmek bolýar. We gowral aýallara da dol derejede maslahat berilýän gellemizin biridir. Adam bedenine vertera gelimiz düşenden soňra gaty köp mukdarda derleme prosesi geçýär. Bu proses organizmdaky şylatlaryň suwa ýoly bilen, ýagny daşna çykmak, derlemek ýoly bilen geçýändigini biz gördük. Mundan başga da bagry ýaly tutan ýa-da kilesi agyr bolan adamlarda vertera gel iýenlerinden soň daşa sowuk ýerde ýatsalaram, atmosfera sowuk ýerde ýatsalaram tronlaryna derläp turýanlyklaryny we peşegleriniň ondan öňdäki peşeglerine görä has ýaglydygyny bize aýdylan rezultatlarymyzyň içinde bar. Bu näme demek? Vertera gel şo derejede bize bildirmesinden näzik bolan organizmimizi näliýin ýeňiljek arasyçylyk işini geçirýär. Ondan başga semremegiň öňüni alýar. Laminariýadaky ýoduň mukdary vertera gelimiziň düzüminde ýoduň mukdary siziň alýan her loşkanyzda 220 bilen 280 mikrogram aralykdadyr. Sebäbi on 100 gramyny 1400 mikrogramma 500 gram bolan üçin 1400 5'e köpönýäňiz çykan jogabym 25'e bölýäňiz. Sebäbi biziň her bir önümizde 25 loşka bar. Şonda siz bir loşkan düzümindäki organik alýan organik ýoduňyzy özüňiz arkaň hasaplap bilýäňiz. Bundan başga da bedennäki agyr metallar. Bedennäki agyr metallar eger 24 sagatda detoks edilip durulmasa, olar toksinler bölünip çykarýar. We toksinler bizim organizmymyzdaky mikroflorany dol derejede zaýylaýar we zeper ýetirýär. Şonuň üçin bize detoks ýa-ni näliýin günlük ýani ýemitimiz ýalak wajyp. Inni vertera gelimiziň düzümindäki vitaminler esas A vitamini göz we deri kesellerine derimizde bolup geçýän yaralanmalarda ýa-da nähili ýygyrtlarda, garramada, umuman kozgyny problemalarda has gowy. C vitamini bilşimiz ýaly immunitet, E vitamini bolsa ýaşarmak üçin iň güýçli antioksidant bolup durýar. B vitamini ýa-ni gaýtışmaly opşy nerw bulgamy hemde biziň kozamyzy, içki organizmlarymyzy ýaşardyran vitamin bolup durýar. Vertera gelimiň düzümindäki minerallar kalsiy, magni, kaliy we sinkdir. Kalsiy biziň funk dinç ulgamlamyzyň berikligini bize gazandyrýan üçin vertera gel çagalara da bermeklik maslahat berýär. Ony elbetde kompodo, kysela, günneljek bir kiçijik kofe loşka bolýarmy ýa çaýny loşka bolýarmy garyp arkyn içirip bilýäňiz. Çagalarda göz, deri, immunitet hemde funk ösüşlerine ýaman gowy peýdalar şol. Gan azynyň öňüne alýar. Kim gan azlykdan kösenýän bolsa vertera gel dor derejede peýdaly. Umuman düzümünde hiç ýyl konservant renklendiriji ýan gaýdyşmaýar başdanam ýok. Düzümü genetik taýdan özgördirilmedik. Şoň üçin soragy 4 bilen 6 aý aralykda gelýär. Kysgaça bu aýdanlamyň ählisi vertera geliniň düzümi. Indi biz diýdik şu böwrek daşlary bar, ötdäki daşlar bar. Şol içerde ýazyk maglumatda ýöne men öz satan adamlarymyzdan, ýediren adamlarymyzdan alan rezultatymyzy aýdasymyz ele. Daşlar barada, ýani kamilni balnoýlar. Kamilni balnoýlarda hiç hili pristup diýilýän zatda şol bolmazlygy üçin iň gowy maslahat berilýän gel vertera gelimiz. Vertera gelimiz şoňa ýaman gowy täsir edýär. Sebäbi ol böwrek daşyny, ötdäk daşy birden çykaranok, ol kanyşny emmekşäde logişni belli zat. Ol näme edýär? Ýuwaşlyk bilen şol daşlary gyrýar. Siziň her on iýen loşkanyzda, her içýän suwuňyzda ol organizma barmaklyk bilen şol daşlaryň mukdaryny gowrumly kiçeldip başarsara peşeňizden çykarýarlyk edýär gönümer daşyň özüni başarmasa da siz şoň tozan görnüşine çykyp gidýänini 2 aý 3 aýdan soň vertera gelýip analizlaryňyzda görmek bolýar. Ve hakykatdan biz şu rezultatlary aldyk. Ýöne ol käbir ulu santimetrli daşlar var. Elbette olar barada biz hiç de aýdyp bilmez. Olar üçin lukmanyň направлениýasyny almaklyk maslahat berýär. Ýöne umuman vertera geli şolarda da gaty gowdur.
Gepatiz üçinem, bagyr üçinem hakykatdan peýdal etse we şoň düzümündäki B vitaminlaryň toplumy bagram iýmitlendiriji bolup hyzmat edýär. Arqen berip bilýäňiz, liboy kişä, liboy produksiýamyz berip bilýäňiz. Ýöne has giňişleýin düşündirip aýdyp bilmeňiz üçin geçýärpiz bu okulary. Umuman Werter'e gel barada men gysgaça şun bilen jemlemekçi, dowamyny Anglayfa geçjek. Opşu düşünýänsiňiz diýip umyt edýän, ýan gaýdyşym ýaly kosmetikni produksiýa edýän ulanyp bolýar, saçyňyza da ulanyp bolýar, daşyndan iýen ulanyp bilýänsiňiz. Soraňyz bolsa şu wagt ýazyň Werter'e barda jogap berik geçeň. Ondan soraňyz ýok bolsa ikinji produksiýamyza geçesim gelýär. Bu produksiýa meniň gowurýan produksiýalaryň biri, sebäbi ähli adamlarda gerekli produksiýamyz. Werter Alpha Original, öňki ady bilen Anglife Original diýip tanalýar. Egerde içiňizde bilmeýänleriniz bar bolsa. Bir men çykdyrym, kaçym bolýar. Düzümi goňur deňiz suwatlaryndan ibarat bolup, muň laminariýada bar düzümine fuksam bar, degedrek vertitinam bar, kuvertitinam bar, ondan başga da gyzyl üzümüň şähnigi bar. Indi gyzyl üzüm diýemezde, bul kakabişni biziň gormonlar bilen ýa-da bolmasa fosfor, azot bilen ösdürýän gyzyl üzümimiz däl. Bul Şwed daglarynyň 50 metr beýikliginde TV'yi taýdan adam eli bilen ekilmedik ýagdaýda ösýän ýürüýtip gyzyl üzümüň çiğdi we onuň yapragynyň ekstraktyndan alynýan elementdir. Ýani kuvertitin diýilýän şondan alýar. Degedrek kuvertitini düýnäme aýtdym, Sibiriýa çınarynyň gabygyndan alýar. Laminariýa bilen fosforada diýýämsiz bilýäňiz. Ana şol gyzyl üzümüň şähnigi näli düzümündäki ýod muktary boýunça iň öňe çykkan önümleriň biri şol imine şol gyzyl üzümüň şähnigi. Şoň üçin biziň produksiýamyzda da şol ulanylýar. Indi bu önüm bedeniňizi içden arasylamaga, içinden arasylamaga ýardym edýär. Sebäbi nädir? Biziň organizmimiz tutuşlaýyn gan bilen aýlanýar. Ähli bölümlerimizde damarama, ganama, nerw hüjgama. Indi şu gan ýalan zady şeýle bir zat bilen düşündiresim gelýär gysgaça, men içeri çykyp bilemo. Umuman gan damarlaryny şeýleje bir ýol ýyp gözegine getireliň hemmämiz. Bu ýollarda samolyot ýöredeliň, gäm ýöredeliň, maşin ýöredeliň, motor ýöredeliň, dogry dämi? Şolaryň ählisini bir ýoldan ýöredeliň. Ýöne bulan hemmesiniň ýoly aýra. Elbetde şol ýollar we durnuksuz akym, dowamly akymyň esasynda awariýa bolar gerek. Конечно, avariya bolýar. Ine şol biziň ganymyzyň düzümi. Biziň ganymyzda eritrositler bar, leykositler bar, trombositler bar. Ondan başga proteinler, biziň iýmitlerimizden kabul edýän ýaglarymyz we bular organizmiň dowamynda, bir günüň dowamynda organizmde 24 sagatda 300 gezek aýlanýan üçin 300 gezeň içinde tromplar her sagatda dörap dur. Ýöne elbetde tromplaryň ömrü bar. Olar bir bilen 7 gün aralykda gidýän tromplar. Egerde organizma detoks kabul edilende, detoks kabul edilmände ol emele gelen tromp 1,300 milli ýok. Näme üçin şol 1,003 millimetrden hem aşağıda makromillimetrda ölçöwde 7 güne gidýär şol tromp. Bu ol tromp detoks edilmese hasam beter özüne proteinlan, ýaglan esasynda bir-birine birigip damarda dugun emele getirýär. Ana köp kişide emele gelýän tromplaryň asnowa sebäbi şol. Sebäbi biziň gan damarlarymyz iňçelme häsiýetine eýer. Ol iňçelip daşyna süýüm görnüşinde süýünde üçe oňam içinde ýanky awariýalar bollugy üçe we hiç kim şoňa garşy çäre görülmese damar üzülýär. Ýaş başyna gezip görenlerine damar üzülüp ölüpdir, insult, infarkt bolupdyr diýilýänler asnowa 30-35 ýaş aralygyndakylar. Sebäbi olar esasy şilim tüssesinden ýa-da bolmasa iýan ýagly däherli kimik elementlerinden olan ganyna goýulyp başlaýar. Bilýänsiňiz 35-30 ýaşyndaky ähli adam aspirin atýar gansyz bolmak üçin. Ana şu gan goýulmagyň esasynda da ganyna tromp düňler emele getirýär. Indi muň üçin biziň iň gowy produksiýamyz ýa-da aýdyşym ýaly Anglife Original.
Düzümünler gyzyl üzümüň çiğdi esasında kıvırçytynyň esasında ganyňyzy hemişelik suw ýagdaýda saklaýar. Diňeje şu Anglife maslahat bermediňizden öňürtü adamdan soramaly zadyňyz gadyrdan liderler we partnerler dawleniýasy. Prosto dawleniýasy bar adama Anglife'ymyz oňursaňyz iki işloşkadan kän maslahat bermän. Sebäbi näme üçin? Ol gan suw boldujy bolup gidýän üçin, gan azarda, gan töpördujy bolup gidýän üçin adamyň başyna aýlap bilýär. Ondan başga üýtgeşik edýän zady ýok. Prosto şoňa ünseriň. Indi ýanky proses 24 sagatyň dowamynda günnelik bolýan üçin biz Anglife beýleki produksiýalarymyzdan has wajyp şekilde günnelik kabul etmeli. Mundan başga biziň ýani ýemitimiziň gel görünüşinde bolan üçin düýnäme aýtdym. Biz günnelik 2 litr suw içmelidik. Dogry dämi? Ýöne ýeminde bir onun damında Forte Arginal, Vertera Arginal we Anglife Arginal 3 gelimizi ýa-da bolmasa 2 Arginal gelimizi bilelipdi ulansaňyz onu hukmani ýagdaýda şol içýän suwuňyzy 3 litra getirin. Sebäbi 3 litra getirmeseňiz 2 sanak Arginal gelin düzümünden alınýan ýod, makro mikro elementler birleşýärdinim. Ol ikisiniň güýji siziň organizma kabul edýän suwuňyz bilen deňelenok. Prosto ünfermer zadyňyz şo taýda diňe şol suw muktary. İkinji bilen madda alışçansanyň düýmen wajyplygyny aýtdym. Öýjüklerimiziň ýaş ýagdaýda ýaşamagy, uzak ömürli bolmak üçin, ende detoks bolmak üçin madda çalşy gerek. Munyň madda çalşygyny bolsa emele getirýän zat, ýani gyzyl üzümüň ýapragyndan alýan kıvırçytyn ýenim dol derejede madda çalşygyna gatnaşýar. Ondan başga finol birleşmeleri, ýagny güýçli antioksidant bilen ganymyzyň birleşmegi. Dün aýtdyk, antioksidantlar biziň garrama prosesimizi haýallatmak üçin gerek, dogry dämi? Ana şu antioksidantlar bilen ganymyzyň ikisi birikse, ýani bir-birine gatylşyp, goşulşyp gitse, dol derejede organizmde damarlaryň berkemesini gazanýardyr. Damarlarymyz öňkü ýala gowjak bolmaýar. Ana şonu bir ýerleriň gurşjan bolsa, şo gurşmaňyz aýyrlar. Ya ganyňyz goýup bolsa, gurrunsyz gan goýunuňyz aýyrlar. Ya da ondan öňkü sapamda aýtdym. Bir ýerde oturup, köprak oturup turgaňyzda başyňyz aýlanýan bolsa, bu diýmek bolýasyň ganyňyzyň hemoglobininiň derejesi ýa-gaty ýokarlandy, ýa-da gaty peselli. Ana Anglife-ymyz dowamly ýemeklik şonu hem kadal ýagdaýda saklaýar. Onun daşarda polifenollar. Polifenollar bizim organizmimize näme üçin gerek? Polifenollar bizim organizmimizde öýjüklerimiziň garramagyna, goragyna hem-de käbir semiz adamlar bardyr. Käbir semiz adamlaryň semizligini ýag bolmaýan sebäbi. Olaryň howa hem çiýişler bolýar. Ýani organizmiň öz-özünden öndürýän çiýişler bolýar. Ana şonu organizmden detoks etmek üçin iň güýçli element bolsa polifenollar bolup durýar. Polifenollary biz ansat beýleki elementlerden, maddalardan tapamyzok. Ol esasy Anglife-ymyzyň düzümine badyr. Men şoň üçin diýen Anglife iýen adam ilkinji hepdesinde dol derejede nerwulgam kadalaşyp ýatyp ugraýar. Öňküsinden has köp peşewe edip ugraýar. We şol edýän peşewi beýleki peşewlerinden üýtgeşiklikde ýalpylly we ýagly bolup ugraýar. Bu näme diýmek? Organizmde gerekdäl bolan çiýişleri, howany şol organizmden detoks edýär. Ýani polifenol diýilen madda. Bundan başga da biyavanaýytlar, ýani kapillar gan damarlary. Bizde esasy iki sanglawan gan damarlar bar, arteriya we vena gan damarlary. Bundan daşgaram kapillar gan damarlar bar. Ýagny biziň şol gözümizdäki kiçijik damarlar kapillar gan damarlar bolup gidýär. Ýa-da bolmasa has näzik bogullaryňyzdaky, burun işleriňizdäki, gulaklaryňyzdäki kiçijik gan damarlar bar. Ana şol gan damarlar kapillar gan damarlardyr. Açanda şol gan damarlara ziyan ýetse, adamyň bäşden duýuş organy bar. Ana şoňa da ziyan ýetdi. Şo kapillarlaryň esasynda. Ol kapillar damarlaryň saglygy üçin olaryň üzülmekligi arteriya, vena gan damarlarymyzdan has köp çalp bolup geçýär. Daşy elementar biz gözümizi şep owkalan ýagdaýymyzda millionlarça ýani kapillar damarlarymyzy özümiz üzýäs. Şol sebäpden hem gözümiz gydarýar. Bundan daşary ýene de aýdyp geçmeli lazymyz.
başlaýyp toru berdim. Azajyk men o kawra aýtmalam bolýan. Seredin inni varikoz. Varikoz diýilýän zat adamda belli bir sebäplere görä döreýär. Bul ilki bilen hereketiň esasynda, ýagny esas oglanlarda gulluga gelenden soň varikoz döreýär köp adamda, doguda bolýar, köp adamda dogumdan soň bolýar. Oň bir näçe sebäpler bar. Esasy sebäbi organizmiň, bedeniň belli bir bölegine düşýän agramyň esasynda damarlarda ýygnalýan ganyň akymynyň bozulmagyna varikoz diýilýär. Ol varikoz keseller. Ol varikoz düzedip bolýan zat. Haçanla biz gan akymynda kadal gan akymyny organizmimize berbilsek, varikoz öz-özünden ýitip gidýär. Bunu biziň iň gysbaty 3 aýda alan rezultatlarymyzdan bar, 6 aýyn dowamlygynda alan rezultatlarymyzdan bar. Arkaň bolun partnerler YouTube'da goýulýanlar zapysam. Şoň üçin kimde varikoz bar bolsa, ýa-ni Angalife hukman emaili varikoz bolsun bolmasyn Angalife biz durmuşymyzdan aýyrmaly her pursatyndan. Inni bizim produksiýalarymyzyň düzümindäki sacharoza. Sacharoza barada açyp durup geçeýin. Bul Angalife alma görnüşimde degişil. Diabetiklere berseňiz bolýarmy diýýäňiz sebäbi düzümi azajyk beýlik original produksiýalarymyzyň süýji tagamlandyrylan bolup gidýär. Oňam esasy maksady adamyň süýji keselini diabeti gozgaýan sacharoza dälilenim. Eşdilýän partnerler, adamyň diabetini gozgaýan sacharoza dälilenim organiki sacharoza bolan üçin hiç hil ýagdaýda süýji keselini diabetlere täsiri ýokdur. Arqyllyk bilen şonu berseňiz bolýandyr. Prosta alman tagam nämçin oşulýar? Alman prosynyň ekstrakty oň düzümindäki demiri has köpeltmek üçin bu organizmde dol derejede şoň peýdasyny gazandyrmak üçin prosta şol goşulýar. Bilýäňiz alman düzüminde demir badygyny ählimizden bilýäs. Umuman partnerler häzir bizden soň marketing plan boýunça da ruski ýazyşny Zoom bolar. Biz ýuwaşlyk bilen tor bersegem bolýar. Jemleýici bölümde geliverdik. Angalife önümizin ýa-ni beýleki original gellenimiz ýaly bir loşkasynda siz 280 mikrogram organik ýoda organizmi kabul edýäňiz. Olam arqynlyk bilen günne ýerden 2 wagtyna, akşam 2 wagtyna iýip bilýäňiz. Başga da soraňyz bolsa arqyn beriň. Mena şuňlukça şulardan ibaret aýtjaklam. Rawşan amazyn jemläp goýber, mena boldum. Tuğulamy Yunuslan köp sağ ol taňar arkasyn bir topar täze maglumatlar berilen şu wagt partnerlere hormatly partnerler dünkü Yunusyň çykyşy ýa YouTube kanalymyzda duranlar. Vertera Türkmenistan YouTube'da ýazsaňyz şo kanaly uje webinarlaryň içinde Yunusyň dünkü çykyşy duranlar şoň kynam netip bolýar ýüklärs. Umuman hemmäňize köp sağ bolun gatnaşanyňyz üçin häziram 21:00-da rus dilinde netip bolsa kampaniýaň brilliant derejeli, 2 karat derejeli partnerimiz Davletov Kudrat ýöriýär marketing planymyz boýunça çykyş edip berer. Emma ýatdan çykarmaň rus dilinde bolar, ol ýöriýär rus diline şuň geçer. Galanam edil soraglar bolmasa hemmäňize Üçin sağolun, aýratyn soraglaryňyz bolsa arqynly içgamy gelip ýazyp bilýäňiz. Hemmäňize udaçy ertir görüşýänçek. Sağolun. Tamam Yunus, sağ olun.